Salam qadrli dostlar. Bizim bugün seyahat etmek soğlayan yerimiz bolsa Hindistan'ın Telangana vilayetinin Hyderabad şehrinde yerleşen Husayn Sagar Köyü. Sagar Köyü başga da tank band dipken bilinýär. Husayn Sagar Köyüniň gapdalyna ýol bolsa, tank band ýol dip atlandyrylýar. Tank band ýolunyň ýakasynda bolsa, Hyderabad'ın we Telgu medeniýetiniň ösmegine özleriniň uly goşandyny goşan 34 sany şahsiýetiň birinçiden heýkel ýerleşdirilen. Husayn Sagar Köyü 1560-njy ýylda İbrahim Kuli Kutupşah tarapyndan gurulypdyr we binagar Husayn Şah Wali'niň ady takylypdyr. Husayn Sagar Köyüniň suwy bolsa Musi deriýasyndan gelýär. Husayn Sagar Köyü ýürek şeklinde bolup, tutýan meýdany 5,17 kilometre barabardyr. Husayn Sagar Köyü 2012-njy ýylda dünýädäki 78 sany ýürek şekilli köýleriň arasynda iň ulysy diýilip we dünýäniň ýüregi diýilip aglan edildi. Dostlar, şu görýän heýkelimiz bolsa Husayn Sagar Köyüne 1992-nji ýylda gurulan Gautama Buddha heýkeli. Heýkeliň agramy ortaça 450 tonna, beýikligi bolsa 18 metr. Heýkeli gurmak üçin bolsa 2 ýyllap 200 sany heýkel taraş işläpdir.
Qadrli dostlar, bizim bu gezek siyahatimiz hem şulardan ibaret. Eger-de siz bizim videomuzy halan bolsaňyz, bizim kanalymyza agza bolup, videomuza like basyp, tesir ýazmagy unutmaň. Ýene-ki videolarda görüşýänsek, hoş, sag bolun.